Bäteşikde çykyş eden aýdymçy ýaşlaryň dekinlerini açmagy we okuýp başlanmaklaryny görkezmäge hajywlydyklaryny olaryň nowat çykyş edip ýerine ýetiren aýdymlaryndan göz ýetirmek boldy. Olar şeýle ajaýyp mümkinçiligini döredilendigi üçin gahryman arkadamda hemde arkadaly gahryman ferdarymda hoşallyk bildirdiler. Şeýle çäreler milli medeniýetimiziň, sungatymyzyň, döredicilik däplerimizin hemde şöhratly pederlerimizin asarlaryň dowamyna döreden ruhy gymmatlyklarynyň aýawly garalmagynyň nesilden nesile geçiriljigini giňden wagt etmekde uly ähmiýete eder. Joşgyny çykyşlarda garaşsyz watanmady hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamy tarapyndan başlanan ägir uly özgertmeleriň berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne arkadaly Gahryman ferdarmy tarapyndan dowam etdirilmegi arkaly amala asyrlayan işler Mehriman topramynyň gödelligi wasp edildi. Şunda hormatly prezidentimiň başlanmagyna depkeni ösüş hemde rowaçlyk ýoly bilen anamly variant Türkmenistanyň taryhy sağlaşykly goşdy. Paýtagtymyň ajaýyp günjegindäki Aşgabat monumentiniň öňündäki giň meýdançada dören şatlyk şowkun halkymyň buýsanç we bagtyarlyk duýgularyny aýdynlykla görkezdi. Çünki aýdym faly şowkuny çykyşlar garasy türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyndaky ähli möhüm ähmetli wakalary öýül boşy bayramçylyk öwüşgünde çaýýa. Bäse şatlaşan ýaşlaryň çykyşlaryna ýurdumyň parahatçylygy, afudalygy, halkymyň agdybeligi, Aziýanyň merjeni paýtagtymyň Aşgabatyň we döwrümiziň iň döwri wagt tewitde deň taý bolmadyk. Arkadaş şäherleriniň ajaýyplygy, türkmen gelin gyldarynyň gödelligi we söýgi uly joşgynyň wasp edildi. Ýerine ýetirilen aýdymlaryň içinde garaşsyz watanymyzdan gazanýan uly ösüşlerine 2026-njy ýylymyň garaşsyz baýky tarap Türkmenistan bede watly atmurady mekan diýen şygaryna aýratyn orun berildi. Çykyşlarda halk aýdymlaryň ýerine ýetirildi. Umuman aýdym sagaly çykyşlaryň owady ata watanymyzdan ajaýyp döwrümizden wasp bolup ýaňlandy. Bäseşiň emin agdalary aýdymçy ýaşlaryň çykyşlaryna baha berenlerine olaryň dekin taýdan aýratynlyklaryny oşýaly. Sahnada özlerini alıp barşlarına da ulun verdiler. Eminlerin gelen netijetine laýyklykda hasa patlanan ýaşlar ýanglan diýarym 2026 telewizisiýanyň döwlet derejesindäki jemgyýet tapgana ysmana hukuk kazanırlar.